Aşgabatyň çetinde ýerleşýän owalaryň ýaşaýjylary öýlerinde mal saklaýanlyk üçin jerime tezi bar edilýärler. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, öý dolandyryş edaratynyň işgärleri barla geçirýärler we jerime talýarlar. Tanışymyň iki tane sygyr bar. Öý dolandyryş edaratyndan geldiler de her sygyr üçin 800 manat jerime saldylar. Jemi 1600 manat bir çärek üçin. Eger maly ýok etmeseler 3-nji çärekde hem jerime salynjagyny duýdurdylar diýip Azatlyň habarçysy 11-nji ýylda habar berdi. Adatlyk radiosynyň ýene bir habarçysynyň sözlerine görä, häzirki wagtda öýlerde mal saklanmagyna garşy göreş köşe owasynda hem amalaşyrlar. Häzir içenlik hitrowka köşe şor ýaly ýerlerde käbirler bir-iki goýun saklaýarlar, emma munyň ýa sebäpli detsini anyklaýarlar we jerime salýarlar. Köşede mydama sygyr köp saklanýardy. Häzir ol ýerde uly tutumly ýykan ýumranlyklar ilatyň göçürilmegi we mal saklanmagyna garşy aktiv çäreler başlandy. Adamlar malyny gizleýärler, emma öý barlyklar geçirilýär. Anyklanýar, jerime salynýar we haýbat atylýar diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Aşgabatyň eteginde ýerleşýän onlarça ýaşaýyş punkt 2013-nji ýylda paýtagtyň düzümine giripdi. Abadan şäheri, Jülüge, Ruhabat pasyoloklary we Bagyr, Tejribe, Garadaşaýak, Gypçak, Birleşik, Magarif, Herikkala, Ýalkym, Gurtly, Helewler we ýene birnäçesi özleriniň administrativ birlik statusyny ýitirip Aşgabat şäheriniň düzümine giripdi. Ýaşaýyş nokatlaryň administrativ statusynyň üýtgemegi olaryň infrastrukturasyna we ýerli ýylatyň durmuş şertlerine täsir ýetirmedi. Bu ýerdäki ýylat köpçüligi howly jaýlarynda ýaşaýar we millik saklaýar. Üstesine kirançylyk we mal saklamaklyk köp maşgalalaryň ýeketäk girdeje çeşmesi bolýar. Onuň jaýy we milligi bar, howlusynda mal üçin iýim we sygyr saklanýan ýer bar. Onuň özi işsiz, öň ýük ulag sürüjüsü diýip habarçymyz Aşgabatyň çetindäki owlaryň biriniň ýaşaýjysy barady gurrun berdi. Adatlyk radiosy paýtagtda we beýleki şäherlerde ýylatyň mal saklamagyna degişli gadagançylyk bilen bagly düzgünleriň jekmejeklerini, jerimelerin resmi möçürini we mal saklanmagyna degişli talaplary anyklamagy tynançdy. Aşgabatyň hekimligine eden ýüzlenmelerimiz häzirlikçe netije bermedi.